Assalamu alaikum Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tomuşçylar. Aşgabat şeker telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinden, ýagny bilişmediýal açdywdan siziň üçin ýene bir täzelik. Indi siz telefon, internet hemem IPTV hyzmatlarynyň tölegini hasam amatly hemde ygtybarly görnüşde töläp bilerdiler. Munyň üçin bolsa siz täze elektron kassa adly mobil goşunmasyny telefonuňyzda ýükläp alaýmyly. Açdy.tm saytynyň aty şahsy otog multiservis platformasy hemmeňde tanış bolsa gerek. Elektron kassa bolsa onun hasam ýöne köýleşdirilen amatly görnüşde. Odal hyzmatlarynyň tölegini tölemek üçin ýörüýte şahsy deňeşdirme koduny almak gerek bolan bolsa, indi täze mobil goşunmada registrasiýa bolanyňyzda el telefonuňyzyň belgisini görkezmek ýeterli. Elektron kassa mobil goşunmasy interfeýsi hemem döwrewap hemme kişi üçin niýetlenen we düşünüpdiler. Hyzmatlar bölüminde ine açdy CDMA, açdy internet, açdy IPTV hemem açdy telefon hyzmatlary bar. Tölegleri geçirmek üçin şolaryň birini saýlap alýar. Saýlan hyzmatyňyza girenňizde ýokarda balansyňy da görkezýär. Telefon belgiňizi girdiňiz, soňra näçe töleçek bolsaňyz tölegin mukdaryny ýazyp. Ine bank kartyny girdiňizde töleg geçirir. Goşmaçy töleglerde bolsa açdy bilet film hemem açdy Älen TV hyzmatlaryna töleg geçip bolýar. Elektron kassa, ýagny e-kassa açdygyň hyzmatlaryny siziň üçin hasam amatlydyr. Siz ony Google Play hemde bilişmediýal App Store'dan üstlenip wagt ýükläp alyp bilersiz. Açdy. Kim işe ýagny